Gepleýär Azatlyk radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Pragdaky studioda siz bilen men Sehra. Şun 2014-nji ýylyň 17-nji dekabry hepdäniň çarşembe güni. Şun Habarlar gündeligi programmamyzyň esasy bölegini. Pakistanyň premýer-ministri ölüm jezasynyň moratoriýsini, ýagny ýerine ýetirilmesizligini aýyrdy. मैं समझता हूं कि जब तक ये दहशतगर्दी से इस मुल्क को मुकम्मल तौर पे पाक नहीं कर दिया जाता Ýewropa Bileleşiginiň delegasiýasy Transhazar gaz proýektini durmuşa geçirmek üçin Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň aýratyn hukugy bar diýdi. Azerbaýjana baran delegasiýa Ýewropa Bileleşiginiň Transhazar proýektini gollaw bermek pikiriniň üýtgesi galýanyny aýdypdyr. Demiradyk Owansandaky etniki türkmenler Türkmenistanyň serhedi berkitmek bahanasy bilen öz territoriýalaryny alýanyny aýdyp, öz nägileligini bildirýärler. Garkam kalkanlıda mağaram oturmayalım, üstünde bana gördüler, müdahale çekiyorlar, tuzak oluyorlar. Aşgabatda bazar narhyna kontrol etmek üçin hökümetiň öz käbir haritlaryny bazarlara çykarany habar berilýär. Hususy söwdegärleriň aýtmaklaryna görä hökümet bu ýyl satylmaly haritlary öz paýlap beripdir. Gepleşigimizde şu beýleki maglumatlary eşitdirmäsi inen şert. Emma Habarlar gündeligi programmamyzyň esasy bölegine geçmezden öň günüň täzelikleri bilen tanışylaryň. Pakistanyň premýer-ministri Nawaz Şerif terrorizm bilen ilteşkil jenaýatlere girdilen ölüm jezasynyň moratoriýsini, ýagny ýerine ýetirilmesizligini aýyrdy. Bu waka Taliban söwüşçüleri Peşawar şäherindäki mektepde 132 çagany we 9 muallimi öldürenden bir gün soň boldy. 17-nji dekabrda Pakistan mektep gyrgynçylygynda pida bolanlaryň hatirasyna 3 günlük milli ýasa başlanmakaly Şerif moratoriýanyň aýrylmagyny tasdiklady. Şeýle maglumatlary görä parlamentdäki ähli partiýalaryň gatnaşmagynda Peşawarda geçirilen ýygnakda Şerif, Pakistan terroristler tarapyndan mektepde öldürilen günäsiz çağlaryň ýüzüni ýatda saklap, terrorizme garşy görüşür diýdi. 2008-nji ýylda Pakistan ölüm jezasyna garşy moratoriýa girdipdi. Owansanyň Helmand welaýatynyň resmiýetleri janyndan geçen bombol hüjümçüleriň Laşkargah şäherindäki banka hüjüm edenligini habar berýärler. Azatlyk radiosuna gelip bolşan soňky maglumatlary görä bu hüjümde adından 10 adam şol sanyda 3 polisiýa ofiseri helak bolupdyr. Welaýat häkiminiň medeniýet sözçüsiniň berýän maglumatyna görä 17-nji dekabrda Kabul bankyň Laşkargah şäherindäki bölümine partladyjy serişdeli 2 adam girip, olaryň biri özüni partladypdyr. Helmand welaýat polisiýa başlygynyň medeniýet sözçüsü Farid Ahmad Obaýdyň sözlerine görä, polisiýa bankyň içinde 4 Talibanyň bardygyny, olaryň biriniň özüniň partladandygyny we üçüsiniň howpsuzlyk güýçleri bilen çaknaşýandygyny ynanýar diýdi. Bosniýa-Hersegowinyň polisiýasy 1992-93-nji ýyllardaky Bosniýa urşuny Bosniýaly onlarça musulman ýaşaýjyny öldürmekde guman edip, 10 sany etniki serbi tutsak etdi. Tutsak edilenler Bosniýaly serb polisiýasynyň ýa-da harbylarynyň öňkü ýokary derejeli işgärleri bolup, olar 1992-nji ýylyň iýul aýynda ýurdun Zvonik şäherçesinde paraha diýilen 70 çemesi adamy öldürmekde aýplanýarlar. Atlary köpçülige ma'lum edilmeýän şüpheliler Günüň gidýän uruş döwründe etniki serbleriň etniki arasalaýyş kampaniýany geçiren sebäpine tutsak edildiler. Şol wakada 2000 çemesi musulman öldürilipdi. Şeýlede başga ýüzlerçe adamyň henisem ýitirimde hasap alınıpdy. Bosniýa konflikti döwründe 100 000 çemesi adamyň öldürilendigine ynanylýar. Ýewropa Bileleşiginiň Owansandaky saýlaw gözegçileriniň raporty 2014-nji ýylyň iýun aýynda geçirilen prezidentlik saýlawlarynyň ikinji tapgyryny sistematik galplyklaryň bolandy baradaky käbir güýçli çaklamalary gollaýar. Ýewropa Bileleşiginiň Owansandaky toparynyň soňky raportyny şüpheli ses bültenleriniň ujypsyzja böleginiň üstüne açan topar hem tanqid edilýär. 16-njy dekabrda çap edilen raportda bellenmegine görä 8,1 million saýlaw bülteniniň 2 million sanyny problemaly saýlaw okruglarinden gelipdir. Şol bir wagtyň özünde Ýewropa Bileleşiginiň baş gözegçisi Tiç Berman häkimiýeti paýlaşmak barada ulalaşan üçin prezident Ashraf Gani we baş ýerine ýetirji Abdullah Gow baha berdi.
Vladimir Putin'in metbuat sözçüsü rublun hümmetinin pese gaçmagy ýa-da Russiýanyň döwlet ykdysadyety barada islenlik ýürite beýanat bilen çykyş etmegi planlaşdyrmaýar diýdi. 16 dekabrda Rus metbuatynyň Dmitri Peskowa salgylanyp berýän maglumatyny Putin rublun hümmetinin pese gaçmagy bilen baglanyşykly öz hökümeti bilen ýygderli aragatnaşykdy. Emma ol adatdan daşary ýygyna geçirmek ýa-da beýanat bilen çykyş etmegi planlaşdyrmaýar diýilýär. Şeýle-de Peskowyň sözlerine görä Putin bu meseleni özüniň 18 dekabrda geçirjek ýyllyk metbuat konferensiýasyndan öň çözjegi meňdemeýär. 17 dekabrda bir Amerikan dollary 66 rubl derejesinde boldy. Owan resmisi ýurduň Nangarhar welaýatyna pilotsuz uçaryň amalaşyran howa zarbaty netijesinde 11 söwüşçiniň şol sanda Pakistanyň Taliban hereketiniň 4 agzasynyň öldürilendigini aýdýar. Şerhat etrap häkimi Mahlem Maşuň sözlerine görä 16 dekabrda pilotsuz uçaryň eden howa zarbatyny ýuklawnaky 11 söwüşçi öldürilipdir. Maşuk Pakistanyň Peshawar şäherindäki mektebe Tehriki Taliban hereketiniň agdalary hüjüm edýän mahaly pilotsuz uçaryň howa zarbatynyň amala aşyrylandygyny belledi. Hormatly dinleyijiler, saatlara kesmeden soň habarlar gündelik programmamyzyň esasy bölümine geçýäs. Ýang habarlardan belläp geçmede alyp Pakistanyň premýer-ministri Nawaz Sharif terrorizm bilen ilteşikli jenaýatlere girdilen ölüm jezasynyň moratoriýsini ýagny ýerine ýetirilmesizligini aýyrdy. Bu barada kärdeşim Gödeliň berjek giňişräk maglumatyny dinläliň. Pakistanyň premýer-ministri Nawaz Sharif ýurtda ölüm jezasyna girdilen moratoriýa ýagny ölüm jezasyny toktatmak düzgüni terrorçylyk bilen bagly işler babatynda ýatyrýanlygyny aýtdy. Mundan bir günüň Taliban hereketi Peshawar şäherinde 132 sany mektep okuwçysyny we 9 sany mektep işgärini öldürdi. Şarifiň karary 17 dekabrda Pakistanda pedalaryň hatirasyna yglan edilen 3 günlük matam çäresiniň başlanan güni yglan edildi. Şarif Peshawarda Pakistanyň parlamentiniň äkli partiýalarynyň gatnaşmagynda geçirilen duşukda Pakistanyň terrorçylyga garşy uruş alyp baranda mektepde wepat bolan beýgünä çağalary ýatda saklajakdygyny aýtdy. Şarif bu duşugy ýurdun siýasatçylarynyň söwüşçileriň zorlugyna garşy tagallalaryny birleşdirmek maksady bilen geçirýänligini ma'lum etdi. Munyň öňü tirasynda Şarif wagşylaryň döredeni milli betbagçylygy üçin ar alynjakdygyny yglan etdi. Terrorçylyk ýurtda doly ýok edilýänçe bu uruş we göreş dowam ettiriler diýip Pakistanyň premýer-ministri aýtdy. मैं समझता हूं कि जब तक ये दहशतगर्दी से Pakistanda ölüm jezasyna moratoriýa girdilip ony toktatmak boýunça ädim 2008-nji ýylda ädilipdi. Emma sudiýalar käbir jenaýatçylyk we terrorçylyk işlerinde ölüm jezasy boýunça höküm çykarmagyny dowam etdiripdi. Ölüm jezasyna höküm edilen adamlar moratoriýa girdileli bäri tutsaklykda saklanýarlar. Halkara we Pakistanyň adam hukuklaryny goraýjy toparlary ölüm jezasyna höküm edilen 8000 adamdan 800 çemesine terrorçylyk bilen baglykda iş ketilenligini aýdýarlar. 16 dekabrda Peshawarda harbiylere degişli mektebe edilen hüjüm Pakistanyň taryhynda iň ganly wakalaryň biri boldy. Mektepde harby we grajdan maşgalalaryň oglan we gyz çağalary bilim alýardy. Pakistanyň harbiýleri hüjümyň 7 sany ýaragly adam tarapyndan amala aşyrylandygyny, olaryň mektebiň içinde bombaly keltekçeli otagdan otaga aýlanyp çağalary we mugallimleri oka tutanlygyny aýtdylar. Pakistanyň Tehrik-i Taliban toparynyň metbuat wekili Muhammad Khorasani Hadat Ýewropa adlyk radiosynyň Maşal radiosyna jaň edip hüjümyň jogapkärçiligini öz üstüne aldy we munyň Pakistanyň harbiýleriniň tire taýpalar regiondaky harby çärelerine jogap bolanlygyny aýtdy. 17 dekabrda Peshawarda we onuň töwereginde pedalaryň jaýlanyş çäreleri geçirildi. Geçen gece tutuş ýurt boýunça adamlar şem ýakyp wepat bolanlaryň hatirasyna matam tutdular. Kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde diňläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar gündelik programmamyzy Türkmenistanyň değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs.
Owasanyň Demirgazynyňky Türkmenistan bilen serhetdeş regionlaryň ýaşaýjylary Türkmenistanyň serhedi berkitmek bahanasy bilen öz territoriýalaryny alýandygyny aýdyp öz nägileligini bildirýärler. Bu maglumaty degişli owan resmileriniň käbirleri hem tasdiklaýarlar. Şol bir wagtda Türkmen owan serhediniň garşysyndaky garkyn etrawynyň ýaşaýjylary egerde bu mesele boýunça yerli owan resmileri hiç bir çäre görmese özleriniň Türkmenistana hüjüm etjekdigini aýdypdyrlar. Bu wakalar barada Azatlyk radiosynyň Kawulla habarçysy Şamerdan Gulmurady giňişräk maglumat berýär. Demirgazyk Awganystanyň garkyn we hamýap etrawynyň ýaşaýjylarynyň müňlerçe hektar ýerini ýyllaryň dowamında Amyderiýa akymyny üýtgedip aldy. Garkyn etrawynyň öň 18 aryk, ýagny 18 ýap ýer bolupdyr. 18 ýapdan 15-iniň Amyderiýanyň jaglagyna gidendigini garkynyň ilaty aýdýar. Garkynlylaryň ýeriniň Amyderiýanyň ýuwdan bölümi ada bolup döredi. Oňa garkyn etrawynyň halky sygyr geçirip bakýar. Hemem odun çöp ýygýar. Ýöne soňky günlerde bu adada Türkmenistan garym gazyp we gaçy galdyryp başlapdyr. Bu adany garkyn etrawynyň ilaty öz mülk hasaplýar. Şu sebäpden Türkmen serhetçileriniň adada garym gazmagyna we tikelli sim oturtmagyna garşylyk bildirýär. Jowzan welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygynyň ornmasary deputat Abdulkadir Maliýa şu mesele bilen bagly Türkmenistanyň Demirgazyk Awganystanyň Mazar-ı Şerif şäherindäki konsuluna ýüz tutulandygyny aýtdy. Kaçı kurşuyan Türkmenistan bu näçe wagtdan kurşuyan bildiriň öwüllerleri dejal aňyrgydanda bir ökü döwletiň ortasynda bir protokol diýip bir zat bolýar. Kaçı kurşuyan bizden gepleşip gördük, konsulla gepleşip gördük. Olaryň biller göresdiýän, biller sygyrlamy saýda gelip otdy, biller çöp akelipler, ýa-da aňyrdan akelýär. Garkyn etrawynyň hakiminiň wezipesini ýerine ýetirji Muhammed Sahy Ihsan adada Awgan tarapy bilen alalaşmazdan Türkmenistanyň garym gazyp başlandygyny we gaçy galdyrýandygyny aýtdy. Garkyn halkynyň 35 kilometr töweregi ýerini Türkmenistanyň iýelendigini ol ma'lum etdi. Kaçı etken jaýy Türkmenistanyň garkyn halkynyň mirasy ýeri köpküs kalýamy beýlerden gaýrada galypdy. Olaryň serhady şundaki etken kaçyndan 15 kilometr gaýrada galypdy. Bular 35 kilometr ýerine garkyn halkynyň ýeri beýlerden gaýrada galypdy. Bu Türkmenistanyň bir etken ýeşe birlere muhtelif ýerde bilen malumat bolmasa, ýakalyana goýdym bilen bermese bilen nigä geçerkä. Türkmenistanyň serhedi berkitmek bahanasy bilen Awgan topragyny iýelýändiginiň Awganystanyň ýokary döwlet idaralaryna da ýetirilendigini Ihsan aýdýar. Garkyn etrawynyň ilaty protest bildirip hakimlige ýüz tutupdyr. Şöyle birler merkezi hükümetlerine devam yetiştirecek. Sizden bizden karşımda Türkmenistan ülkelerden mesela şuna bir kulağına yetiştirseler ben garkın kalkınmada mağaram oturmuyor. Bizim üstünde bana girdiler, gayret çok oluyorlar, tuz çok oluyorlar. Türkmenistanlar kaytar bilmeseler. Sizden hükümetlerine ama hükümetleri etmeyen, birleri koy verin, birleri cahil verin, birleri kalkınım geçildiği bakıyorlar. Garkın etrawynyň müňlerçe hektar ýeriniň Türkmenistana tarap geçendigini Jowzan welaýatynyň hakiminiň ornmasary Abdurrahman Mahmudi hem tasdiklady. Ornmasaryň Azatlyk radiosyna aýdyşyna görä, garkyn we hamýap etrawynyň köp ýerini Amyderiýa akymyny üýtgedip alypdyr. Amyderiýanyň ortasynda ada döräpdir. Şol ada hakykatdan da Awgan topragdyr. Ýöne bu meseleni iki ýurduň resmileri özara alalaşyp çözmelidir. Ýagdaýy biz Awganystanyň daşary işler ministrligine de habar berdik diýip Mahmudi aýdýar. در یک قسمت زمین ها و قریجات و باغات و وسیع از مردم ولسوالی قرقین خاما و به طرف ترکمنستان. Garkyn etrawynyň hakiminiň wezipesini ýerine ýetirji Muhammed Sahy Ihsan Türkmenistanyň adada berkitiş işlerine başlamagyna garkynlylaryň gaharlanandygyny aýtdy. Eger Awgan hökümeti çare görmese, onda Türkmenistanyň garym gazmagynyň we gaçy galdyrmagynyň öňüni almak üçin özleriniň ayaga galjakdygyny garkynlylar aýdypdyr. Gepleşigi taýlap azatlyga ýetiren Şaýmerdan Gulmurady. Hormatly dinleýijiler, Demirgazyk Awganystanyňky Türkmenistan bilen serhetdeş regionlaryň ýaşaýjylarynyň edem bu çykyşy barada siz näme pikirde? Bu baradaky pikir araýşlaryňyzda bellikleriniňizi, maglumatlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň. Biziň medbuat email belisi gmail.com email adresimizde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň.
Ýewropa Bileleşiginiň Azerbaýjan boýunça delegasiýasy Transhazar gaz proýektini durmuşa geçirmek üçin Türkmenistanyň we Azerbaýjanyň aýratyn hukugy bar diýýär. Hadaryň we Türkmenistanyň gazyny Ýewropa aktarmak barada inni 20 ýyldan bäri tagalla edilip gelinýär. Emma bu proýekt dürli sebeplere görä şol sanny hadarda guruljak islendik proýektiň ählip hadaryaky ýurtlarynyň razyligi esasynda gurulmalydygyny tekrarlayan Orsiýetiň pozisiýasy sebäpli başa barman ýelýär. Bu proýekt barada Ýewropa Bileleşiginiň delegasiýasynyň soňky çykyş hakda kärdeşim Ýowşan Nurwanyň taýýarlan giňişräk maglumatyny dinläliň. Ýewropa Komissiýasynyň golaýdy Azerbaýjana sapar eden delegasiýasy Azerbaýjanyň we Türkmenistanyň Transhazar geçirjesini gurmagy ekskluziw hukuklarynyň bardygyny aýtdy diýip Transhazar urlugy 10 dekabrda ýazdy. Habarda aýdylmagyna görä Ýewropa Bileleşigi Hazar deňiziniň statusy meselesinde Azerbaýjanyň we Türkmenistanyň iki deňiz ýaka ýurdunyň arasynda halkara alışyklaryna we konwensiýalaryna laýyklykda geçirji gurmak baradaky ekskluziw hukuklary babatdaky degişli pozisiýalaryny öz gollugyny bildiripdir. Şeýle-de Azerbaýjana baran delegasiýa Ýewropa Bileleşiginiň Transhazar proýektine gollug bermek pikiriniň üýtgegsiz galýanlygyny aýdypdyr. Bu pozisiýa Azerbaýjanyň bolan ýokary derejeli duşluklar maharynda Ýewropa Komissiýasynyň vice-prezidenti Maros Sevkoviç tarapyndan nygtalypdyr. Ol Bakuga noýabr aýyna sapar etdi. Metduwa tawarlaryndan ma'lum bolşuna görä, Transhazar geçirjisi proýekti Kaspy deňiziniň içinden Azerbaýjanyň kenarlaryna çenli 300 kilometr uzunlukda gaz geçirjisini gurmagy nazarda tutýar. Soň bu geçirji Türkmen ýanygyny Ýewropa ýurtlary bilen umumy serhetleri bolan Türkiýe aşyrmaly. Aýdylmagyna görä bu proýekt türkmen resurslaryny Ýewropa bazarlaryna çykarmagyň optimal görnüşi hasaplanýar. Türkmenistanyň we Türkiýanyň hökümetleri türkmen tebii gazyny Türkiýe we Ýewropa aşyrmak babatda hyzmatdaşlygyň çarçugalaýyn şertnamasyna 2013-nji ýylyň iýunyna gol çekdi. Ýewropa Bileleşiginiň Azerbaýjanyň we Türkmenistanyň arasynda Transhazar gaz geçirjisi barada gepleşikler 2011-nji ýylda başlandy. Emma muňa garamazdan Orsiýet we Iran hemişe guruluşyk mahalynaky ekologik meseleler bilen bagly aladalaryny bildirip Transhazar proýektine garşy çykyp geldiler. Bu proýekt barada dürli bilermenler we siýasatçylar tarapyndan öňe sürülen pikirlerde onuň durmuşa geçirilmegindäki esasy bäsgelçiligiň Kaspy deňiziniň durumynyň kesgitlenip bilinmezligi bilen baglylygy öňe sürülýär. Aşgabatyň Transhazar baradaky resmi pozisiýasyna görä, onuň gurulmagy üçin bu proýekde öz territoriýalar, topraklar taýdan galtaşýan ýurtlaryň razylygy ýeterlik bolup durýar. Transhazar urlugy Azerbaýjanyň Transhazar geçirjesiniň öz territoriýasyndan geçjek ýerler, tranzit teskalary we infrastruktura babatda ähli mümkinçiligi döretjegini ýazýar. Kärdeşim Ýowşan Nurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Habarlar gündeligi programmamyzda dowam etdirýäs. Aşgabatda bazar narhyna kontrolly etmek üçin hökümetiň öz käbir haritlaryny bazarlara çykarýanyny habar berilýär. Aşgabatyň käbir bazarlaryndan gowşan soňky maglumatlarda bazarlarda azyk önümlerini satýan satyjylara öz harity bilen bilelikde yerli häkimetleriň berýän harityny has pes bahadan satmak düzgünniň girdilenini aýdylýar. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Muraturaňyň berjek maglumatyny dinläliň. Täzeli bayramyny ýakynlamagy bilen Aşgabatyň bazarlary hem dürlüdümen ýermişlerinden dolly. Bu günler paýtagyň sewda nokatlaryna apelsin, mandarin, ananas, grapefruit ýaly daşga ýurtlardan getirilýän azyklary näçe diýsem görse bolýar. Geçen ýyllardan tapawutlykda täzeli bayramyny ýakynlamagy bilen gurrun gidýän haritlaryň aglawasynyň narhlary hem ýokary galman, şol bir durkunna saklanýar. Deňeşdirmek üçin aýsak, geçen ýylyň şu wagtlary 1 kilogram mandarinin bahasy 4 manatdan 5-6 manata çykan bolsa, häzir mandarini 4-5 manatdan satyn alyp bolýar. Bazarlardaky bu hyl narh durnuklugyny saklanmagyny Türkmenistanyň prezidenti 8-nji dekabrda geçen hökümet maslahatynda hem tapşyrdy. Şeýle-de şol maslahatda prezident Berdimuhamedow ýurdun bazarlaryna we sewda dükanlaryna halka hödürlenýän azyk önümleriniň, beýleki haritlaryň hem-de sowatlyk önümleriň ýokary hilli bolmagyny, hem-de olaryň bolşulygyny üçin etmek üçin ähli zerur şäherleriň görülmeligini aýtdy. Prezidentiň bu çykyşyndan soň bazarlarda täzeli bayram bilen bagly haritlar köpeldi. Täzeli bayramçylyk sewda nokatları döredildi. Bu ýagdaýdan hoşal bolýan paýtatlar hem azel. Haritlaryň öňküler ýaly gymmatlamaýyşy gowy. Bu adamlara täzeli gowy garşylama mümkinçilik berýär diýip paýtatly peýsenjer Amanyýalla aýdýar. Emma paýtatyň bazarlarynyň sitrus we beýleki ýermişler satýan käbir satyjylary
amaniyelli aganyň şatlygyny şärik bolup bilenoklar. Hususy söwdegärleriň aýtmaklaryna görä hökümet bu ýyl satylmaly haýytlary özi paýlap beripdir. Ýagny olar öz haýytlaryny hökümetiň beren haýytlar bilen bile satmaly. Beýleki geçde hökümet tarapyndan paýlanan mandaryny, üzümi, almany olar resmiýetlerin kesitlen narhyndan satmaga borçly. Ýoksa olara çäre görecekdiň satyjylaryň käýerleri aýdýarlar. Teke bazarlyň satyjysy ama bu haýytlary esasan bazar administrasiýasynyň satyjylara paýlaýandygyny hem-de paýlanyp berilen haýytlaryň satuw narhlaryna ýygyderli gözegçilik edýändigini gurrun berýär. Amanyal satyjylar hökümetiň sewdanyň iň gylgalaryny döwri bazaryň işlerine gatnaşmagy netijesinde özleriniň uly ýana galýandyklaryny aýdýarlar. Onun sözlerinden çen tutulsa devlet tarapyndan dukanlara paýlanýan haýytlaryň bahalary bazar narhyndan arzan bolansoň hususiýetçileriň öz haýytlarynyň sewdasy peselýär. Bazarlarda şu ýyl täzelik bayramçylygynyň öňe sürýäsi diňe bir sitrus hem-de iri ýemişleriň bahalaryna gözegçilik edilmän ise beýleki käbir haýytlary hem gözegçilik berkeýär. Hususan prezidentiň ýokarda awalan çykyşyndan soň bazarlarda elçeme aýdan soň ilkinji gezek ýerine peýda boldy. Bu sewdanyň ýagny et sewdasynyň gözegçiligi hassa ber. Etin 1 kilosy edil hökümet tarapyndan kesintilen 10 manat narhdan satylýar. Täze Türkmenistanyň resmi derejedäki bayramçylyk we ol gün adamlar işden boşadylýar. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Paýtaxt Aşgabatyň käbir bazarlaryna bu ýagdaý bir tarapdan aljylara has ardan bahadan haris satyn alma mümkinçilik döredýän bolsa, başga bir tarapdan satyjylaryň gazanç etmek mümkinçiligini çäklendirýär. Adatlyk radiosu bu ýagdaýyň satyjylara we umuman bazara ýetirip biljek ykdysady täsiri, şeýle-de Merkez Aziýanyň beýleki ýurtlarynaky tejribeler bilen gyzyklanyp, Gyrgyzstanyň Bazarlar we Hyzmatlar Bileleşiginiň prezidenti Sergey Ponomaryow bilen söhbetdeş boldy. Söhbetdeşligi kärdeşim gödeleçirdi. Sergey, Türkmenistanda bazı resmiýetlerden kesgitli nyrkdan öz haýytlaryny satmaga, azyk önümlerini satýan söwdegärleri mejbur etmegine ykdysady taýdan düşündürüş görýärsiňizmi? Şoňa meňzeş tejribeler başga ýurtlarda da bolýarmy? В нашей стране, в Кыргызстане, таких ситуаций априори быть не может. Bizim ýurdumyzda Kırgızstanyny şeýle ýagdaýlar düýpden bolup bilmeýär. Bärde bazarlar azat, narhlar islegiň we teklibiň özara gatnaşygynyň netijesinde kesgitlenýär. Bärde hiç kim hiç bir harydy özüniň kesgitlen wagtyndan satmaga başga ýerini mejbur edip bilmeýär. Bir düzgünçilik gasaplanýar. Bärde bir ýeriniň bir kanun biznesi ýöretmäge synanýanlygy görýilse derhal öňüne almagy hem-de sebäpkärleri jogapkärçiligi çekmäge mümkinçilikler bar. Türkmenistanyň munyň näme üçin edilýänini men çynymaýsam düşünmeýärin. Ýurtdaky ýagdaýdan dol habarym ýok. Ýöne munyň sosial maksatlary gönükdirilen bir hereket bolmagyny çak etmek mümkin. Emma nähille bolsa, harydyň wagtynyň kesgitlenmegini emeli ýagdaýda düzgünleşdirmek ykdysadyýatyň kanunlaryny bozýar we ýerwiç erwet netijelere getirýär hem-de nägilerigi tutaşdyrýar. Bahalar döwlet tarapyndan kesgitlenjek bolsa, tutuş ykdysadyýat sosialistik baha kesgitleniş usulyna geçmeli. Ýa-da döwlet sosial programmalar arkaly biznes subyektleriniň çekýän ziýanynyň öwrüni dolmaly. Sebäbi bazarlardaky emel düzgünleri amala aşyrýan kampaniyalar olaryň döwlet ýa hususy şirket bolmagyna garamazdan olaryň arkasynda hökman şahsiýetler ýa toparlar durýar. Netijede hem hut şolar giýirdejalýar. Bu ýagdaý döwletiň, jemgyýetiň we biznes subyektleriniň arasyndaky balansy deňagramlygy bolýar. Meniň nukta nazarymdan bu sagdyn pikire we ykdysadyýatyň kanunlaryna ters gelýär. Ykdysadyýat bolsa hilegärçilikli hereketleri kabul etmeýär we bardady ýerbeýer edýär. Не приемлет, и она, конечно, все поставит на свои места. Häkimetleriň azyk önümleriniň sewdasyna goşulmagy nähili netije berip biler diýip pikir edýärsiňiz. Почему и как компенсирует бизнесу эти затраты? Munyň näme üçin edilýänligi sewdegärleriň çeken ziýanynyň öwrüni kimiň doljak barada soraglar ýüze çykýar. Eger harydyň bazardaky bahasy 5 manat bolsa, men şeýle harydy 3 manatdan satmaly bolsam, meniň çeken ziýanymyň öwrüni kim dolar? Bazar haryda bolan islegiň esasynda gurulýar. Eger isleg bolsa, şol islegi kanagatlandyrmak bazaryň wezipesi bolýar. Bir iki arada sewdegärleriň gazanjynyň möçberi bazaryň şol islegleri kanagatlandyrmak uğruna ne derejede üstünlüklidigini görkezýär.
islenilmeyen haritlar satmagy mezur etmek ýa-da has kymmatbahadan alınýan harity ardan satmagy mezur etmek söwdegaryň bähwidini depelýär. Mening pikirimçe bu edenetdilik we ýerine jogapkarçylyk meselesi hem ýüze çykar. Administrativ ýa jinayet jogapkarçylygy diýenmek, ýöne ykdysat jogapkarçylyk meselesi iki uçsuz ýüze çykar. Ответственность, я не говорю, что это какую-то административную или уголовную, но экономически однозначно. Kardeşim Gödölüň Kırgızstanyň Habarlar we Habarlar Bileleşiginiň prezidenti Sergey Ponomaryow bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatda bazar nyrhyny kontrolly etmek üçin hökümetiň öz käbir haritlaryny bazarlara çykarýanlygy we ony käbir satyjylaryň satmagy mejbur bolýanlygy baradaky maglumatlar barada siz näme pikirde? Bu baradaky pikir araýşlaryňyzy, belliklerini, maglumatlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň. Biz hem halk köpçüligine ýetireli. Biziň medeniýet email beýleki gmail.com email adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Habarlar gündeligi programmamyzda daşawda değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistan öz garaşdyrlygyny alan soň hususan da prezident Gurbanoglu Berdimuhammedowyň döwlet başyna gelmegi bilen ýurduň dürli künjeginde täze mektepler, şaglar baglary, sport mektepleri gurulýar. Şol bir wagtyň özünde Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan käbir ýaşaýjylar öz ýaşaýan sebitlerini orta mektepleriň ýoklugy sebäpli çağlarynyň başga bir sebitdäki ýa-da beýleki etrapdaky mekteplere gatnamaly bolýanlygyny aýdýarlar. Şeýler aýtlaryň biri Daşawut welaýatynyň Türkmenbaşy etrabyndan özüni Aýşat diýip tanıştyran kärinneçi denan. Ol bu barada Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň habarçysy Soltan Açylwa gurrun berdi. Obalaryňda ýaşaýjylar nähilek ýeter etmeçilikden közenýärler. Bizi mektebimizde mesahal biziň daşyrak bize gerek adam bir dehta adam gerek. Dehta adamym ýok çağlar. Nähilek mektep gerek, size orta mektep ýokmy? Mektebimiz bar daşyrak sahal. Ara açyrak, şol mektep seýrek. Hiç bolmasa birinji klasa barjaklara bir öz başına şolara diýip owan içinden bir 3-nji 4-nji klas bolýança mektebere yarar ýaly bolýança şolara bir mektep bolsa, bir tesisat bolsa çağlara, gelin gyýlara da işlemene bir iş bolsa gowda. Çağlar baý bolsa. Araňyz näçerek mysal üçin şol bar çağlar baý bilen ýa mektep bilen araňyz näçerek? Biziň mektep bilen aramyz 3 kilometrden açyrakdyr. Etrap bilen aralygymyz 20 kilometr. Ýöne mektep bilen aralygymyz, öz kalhodyň mektep bilen aralygymyz 3 kilometrda. Birinji klas çağlara gatnamak kyn bolýar. 2,5-3 kilometr aralyk şolar nähile gatnaýarlar. Oşa dile ýola çykyp dile özleri bir-birini uly kollary kiçireklaryny süreklap aktyk getirýär. Sürep. Çağadyr da kiçik arkalap ertik gaýdylar, barwal gaýdylar mektebe. Osaňda şo çağlar bagam ýokda. Çağlar bağı o vaňda ýok boldy. Ene işleýän enatalar nähilek çağlaryny taklaýarlar, kärindeçiler nähilek çağlaryna seretdirýärler. Çağlaryň nelerini öýünde garasy gaýnasy bolsa saklaý gaýnasy ýok bolsa, bir-birine taşlap gidýärler garada eltigel bolsa. Atadak gidýärler garas şeýtip oňuşup dele işleýärler. Şo kärindeçiler şo çağlaryny ýanyna gitmäge mejbur bolýarlar. O, çağlaryny ýanyna gidýärler. Ene şu barada şu bir mektep gerek ya çağlar var gerek deyip halk köpçülüğü yututanok mu naşı ýokary edaralar? Ýak, aýtmaýlar. Näme başlaňa aýtmasa, bir ýadyn geplemese, kalhoşlar näme etsin? Olar özünden öten adam hiç kimde ýurtutmaýar. Özünden ötmeýlerim şoň kapysyna işleýär näme? Otanap berýär, patasyny ýygyp berýär. Ýa şoň ýalyk. Hemme ýurduň hemme ýerinde şoňalyk mektepler, çağlar baglar gurulýar, köp gurulşyklar ýurtda göze iýilýär. Ine şo siziň obalaňyzda, siziň etraplaňyzda göze iýilmeýärmi? Ýak, göze iýilmeýär, ýok. Şo kalhod ýerleriniň haýsyna barsam men şu desat barna görmedim. O çağlar bagy ýok. Etrabyň ele şo kalhod ýerlerini ýok şo. Şäherine ba. Şon birinde gurulşyk geljek misdat diýip birine gurulşykda planda bar diýen gurrun ýaýran okmy? Ýak, o eşitmedik. Onu eşitmedik. Habarçymyz Soltan Açylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, söhbetdeşlikde gurrun edilen mesele bilen baglanşykly siziň ýaşaýan sebitiňizde nähil ýagdaýlar göze ilýär. Bu barada bize gurrun beriň. Biz hem halk köpçüligine ýetireli, ýa hem belläp geçişim ýaly biziň medeniýet email belisi gmail.com email adresimde hatur edip bilersiňiz.
Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündelik programmamyzda geçirip oturýar. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazyda diňläp bilersiňiz. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdym. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.